Azada bardyr bir ýerlerde. Bir gün Kanadada, bir gün Germaniýada, bir gün nimede ýürýändir. Şwesiýada manzatdy. Öz göwnüni göterip aýlanyp ýürýändir. Hmm. Azada. Конечно, baý adam 7 milliard puly bar. Meniň hem az kaýnatam, kaýnatamda 7 milliard pulum bolsa, istediğimi edemem. Zawtrygy Hindistanda edemem gidip. 7 milliard pulum bar. Ýa, az indi köpeldi, 10 milliardy geçdi dämi? Kimiň Azatyňmy? Hawa, kaýnatasynda habaryňyz ýokmy? Ýok, kim kaýnatasy? Geldi Kerziýew. Serýozno? Tolka, serýozno aýdýarsyňmy? Ha, bajasy bolady, pardon, bajasy bolady. Ha, no, 7 milliard aldylar hökümetden, prosendi bilen her aýda 1 milliard 400 mi? Ýok, 1 milliard 400 emes. Prosendi her aý 700 owa 700 million dollar prosendi bar düşüneweriň. Uje 10 milliardy geçdi ularyň puluny. Adam milliarder o bile. Nime gerek? Prosta hazır Azady düşünse bolady hazır nime bajasy kowdy ony. Az aralary bozuldy 7 milliard alandan soň. Ony düzeledi ileride. Ileride düzeler-de. Awa, şu Azat öňki söýgülisiniň öňki söýgülisiniň adyny agzyndan kaçyrdy-da, bilet, bajasynyň ýanynda Çemenöre zat diýip, şonuň üçin. Hmm. Şonuň üçin paka hazir kowuldy, öýünden kowuldy. Obşagada ýatyp dur ýürýär. No düzeledi ýakynda, az kaldy. Munda göçgüýe bu Bir zat baran. edip. E, bajasy hem köp nime etmedi. Köp geplikdi. Halamydy aslynda da. Ýene de indi baja da nime bolsa hem baja bajany görse götü turar diýdiler. Hawa.